Azatlyk radiosu fevral aýyny Serdar etrawyna akmarlarlaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklar hakynda habar berenden soň Sebitin milli howpsuzlyk işgärleri garaşsyz nesire maglumat bermekde guman edýän çopanlaryny sorak etdiler. Howpsuzlyk işgärleri etrapda VPN we Telegram ulanýan ýaşaýjylaryň bir toporuny soraga çekdi. Olardan gaýdyp VPN we Telegram bulanmazakdygy barada dil hatally. Guman edilýän çopanlaryň daşynda bolsa gizlin şuulçular goýdy diýip azatlyga geçen hepdäniň aýagyna gowşan anamdar maglumatda edilýär. Milli howpsuzlyk işgärlerini geçiren düşündürüş işlerinden soň habarçy bilen duşan çopan olaryň azatlygyň bir tanqid etmekden başga işi ýok diýen ýaly akyl maslahatlar berenliklerini, emma problemalary inkar etmänliklerini hem gurrun berdi. Türkmen häkimetleriniň 24 fevralda çap edilen maglumata beýle reaksiýa bildirmekleriniň sebäbi anyk däl. Türkmenistanda döwlet eýçiliginiň äkmallarçylygyň agyr ýagdaýy çopanlaryň ogluk gozalmak boýunça döwlet planlaryny berza edip bilmezligi, olaryň iş şertleriniň goglaşmaýanlygy açyk syr bolmagyna galýar we yerli resmiýetiň bir näçesi bu fakty ikiçek söhbetdeşlikde tasdik etdi. Azatlygyň 2 ýyl mundan öň alan resmi bolmadyk, emma anamdar maglumatlaryna görä Sebitde 90 000, 120 000 dogorlyk hojalyklaryň deregine döredilen daýhan birleşikleriniň käbirine dogor sanynyň 10 000-a ýetmeýän ýerleri hem bar. Türkmen häkimetler şonu bu maglumatyň çap edilmegine häzirki ýaly reaksiýa bildirmänli. Diňe Serdar etrawynyň azady hemde goş daýhan birleşikleriniň çopanlar däl. Ýurdun beýleki etraplarynda hem mahallarlar veterinarlaryň zerur dermanlary wagtynda ýetişdirip bilmezligi, o tim ýetmezligi bilen baglykda ene goýunlara we geçilere ýyda etmekde barhaken kynçylyk çekýärler. Emma muňa garamazdan haram bilen goýun geçileriň her biri üçin çopan prokuraturada jogap bermeli bolýar. Bu ýagdaý käte olary ýamandan boýuny satyn almagy, ýagny para berip başyny utarmagy hem mejbur edýär diýip yerli hünärmen anonimlik şertininden söhbetdeşligini aýtdy. Ol çopanlaryň goýunlaryň başlanynyň ýyl-ýyldan adalýanlygy, ýyldyrylmaýan döwlet çärleri, hususan döwletiň hasabyna uly mesjitlerde prezidentiň gatnaşmagyna berilýän sadakalar üçin semiz we sagdyn mallaryň öldürilýänligi, tohumlyk üçin ýarym hassa goýun geçileriň goýulýanlygy barada berýän maglumatlaryny doly tasdik etdi.